Baba. Oh, pagonam ýetdiň maýawlat. Eýtme de pagona, eýtme dal da. Saňa zat diýen adam ýok. Eýtme dal da pagonuma, sere de pagonuma. Saňa zat diýen adam ýok. Daway ýygna, has jogap beren hazir. Saňa zat diýen adam barmy? Boldy şeýt, garaşaly. Neyse jogap berdiren, garaş. Ya bolýa sen beýleki ýaz diýdi başga diýdi. Syomka alma. Aýyr telefonyňy. Ha, bara, telefon telefonyňy. Yok bu değil ha. Ya 18 9 ha. Ya şu mu? Ýok, ýok beýleki. E yazsa yazsın canım tamam. Sen mi yazıyorsun? Tamam. Ýok, gör barjak ýazjak. Siz de yaz yalnız. Yani. Ey niye gitti? Yaz yalnız doğru. 1790 Ulan liç. Yıldız nomeriňiz. Telefon aýyr. Ha? Ýyrtdyňmy? Sizde de bar. Telefon aýyr. Sizde de bar Ýyrtdyňmy? telefon. Ha? Ýyrtdyňmy? Aýyr telefony. Sizde de bar telefon. Telefon aýyr. Siz aýyryň ilki telefon. Telefon aýyr de. Telefon aýyr hazir. Normal aýdyň. Telefon aýyr hazir. Şu taýdan çykman bu telefon. Ýok, ýok, men aýyrmaýyn, näme aýyrýan? Oňa dedim aýyr. Var ekspert, cana ekspert çağır. Ýok, men gara. Şikes Borcumu al. Boldy, o. Hükümetin koyan zaten kim ayırdı onu? Liçkasını kim ayırdı şunu? Kim sökdü liçkaňyzy? Kamerasy bar. Çağır ekspertten adam Eliz Vatra. Nemçin ayırıyor. Şundan aýyrdın sen. Kim ayırdı? Kim aýyrdy? Ýok kamera. Kim Var, ayırdı? zamanda öz Kim goparan haýsy? kamerasy Görkez bar. haýsy? Golun çek. Kim Haýsy? ayırdı? Babam Bay Murat. dur da iki tane babam görüp dur da. Yok kim ayırdı? Kim kim aýyr aýyran kim aýyran? Dayanma bilen mi? Kim ayırdı? Ar şikayet var eken. Özü Hiç Pardon, sökdü, pardon. Atahan, Atahan, Atahan. E bu sudda mı ne sudda? Diňle, sudda, sudda maňa sud namı şul. Ava. Ýok, näme çekýär? Gerek geri aldı. Gerek. Urma, urma. Urma. El götürme, el götürme.